Türkmen Daşary İşler Ministrligi ýurtdaky diplomatik missiýalaryň, halkara guramalaryň wekilleriniň we türkmen resmiýetleriniň hemde jurnalistleriň gatnaşmagynda koronavirus ýokaşmasyndan goranmak çärelerine bagyşlanan briefing geçirdi. Munyň bilen bir wagtda COVID-19 keseliniň ýokdugyny aýdýan Türkmenistan edara kärhanalaryň işgärlerini köpçülikliň lukmançylyk barlygyndan geçirmek çärelerini güýçlendirdi. Ministrligiň web saýtynda çap edilen maglumata görä 5-nji iýunda geçirilen briefingde Türkmen Daşary İşleri Ministri Reşit Meredow çykyş edip, Türkmenistanyň ýiti ýokanç ketele garşy taýýarlygyny we detsine çärelerin görülmegini üpçün etmegiň meýilnamasynyň bütün dünýä saglyk guramasynyň berýän maslahatlaryny berk laýyklykda işlenilip taýýarlanandygyny ýytady. Türkmenistan ýurtda koronavirus näsaglarynyň hiç biriniň hasaba alynmandygyny aýdýar we COVID-19 keseliniň global pandemiýasy döwründe bütün dünýä saglyk guramasynyň keselin ýaýramagynyň öňüni almak üçin üýşmelerden saklanmak we maskalary dakynmak ýaly maslahatlaryny äsgermeýär. Şeýle-de türkmen häkimetleri pandemiýa döwründe köpçülikliň çärelerini hemde bayramçylyklary uludan bellemegi dowam etdirýärler. Şeýle köpçülikliň çäreleriň biri soňky gedek hepdäniň dynç gününde Aşgabatyň etegindäki saglyk ýolunda geçirildi. Türkmen telewiziýasynyň 7-nji iýunda giýişlik görkezden maglumatlarynda sport geýimindäki ýaşlaryň ýüzlerçesiniň maskasyz köpçülikliň ýürüş geçirýän pursatlaryny görse bolýar. Beýleki tarapdan türkmen häkimetleri koronavirus ýokuşanlary anyklamak üçin ýurdun edara kärhanalarynyň işgärlerini mejburi lukmançylyk barlygyndan geçirmek çärelerini güýçlendirýärler. Adatlyk radiosynyň bu barada habar berýän Aşgabatda habarçylarynyň biri şu günler şäheriň saglyk öýleriniň öňünde saglyk barlygyndan geçmek isleýän büdjet işgärleriniň uly nowatlarynyň emele gelendigini habar berýär. Edara kärhanalaryň direktorlary işgärleri gysga wagtyň dowamında öz hasaplaryna barlygdan geçmäge mejbur edýärler. Barlygdan geçmedik işgärler iş orunlarynyň kemeldilmeginiň çäginde işden çykarylmak bilen ýüzbeýiz bolýarlar diýip gizlilik şertinde söhbetdeş bolan habarçy 8-nji iýunda gürrüň berdi. Ol bu barlyglar üçin erkek işgärleriň 100, aýal gyzlaryň 140 manat tölemeli bolýandygyny hem aýtdy. Aýal gyzlaryň tölegleriniň köp bolmagy olaryň ginekologiýa ýaly goşmaça medisina barlyglaryndan geçirilýändigi bilen baglanyşykly diýip habarçy belledi. Bu maglumaty Adatlyň beýleki bir habarçysy hem tasdiklap, bu barlyklaryň 1 minutdan köp wagta çekmeýändigini aýtdy. İşgärler bir-birden lukmanyň otagyna girýär. Lukman işgärlerden saglyk bilen bagly şikaýatyňyz barmy diýip soraýar. Olaryň hemmesi hem ýok diýip jogap berýärler. Sebäbi eger işgär bar diýse onda onu işden çykarýarlar. İşgärler işden kowulmajak bolup ketelçiliklerini gizleýärler diýip gizlilik şertinde söhbetdeş bolan habarçy 8-nji iýunda gürrüň berdi. Aýdylmagyna görä paýtagtyň demir ýol wagzalynyň goloýundaky ýerasty piýada geçelgeleriniň we daşarky ýollaryň töwereginde polisiýa işgärleri hemde raýat geýimindäki işgärler adamlaryň temperaturasının ýokardygyny ýa-da pesdigini hem barlaýarlar. Adatlyň paýtagtdaky ýeni bir habarçysy 7-nji iýunda saglyk öýüniň maşgala lukmanlarynyň we şepaat uýalarynyň öýleri aýlanyp ýaşaýjylaryň saglygy bilen gyzyklanyp başlandygyny habar berdi. Eýem köp ýyllardan bäri maşgala lukmanlary şepaat uýalary bilen bilelikde öýleri aýlanmaýardylar diýip habarçy 8-nji iýunda beren maglumatynda aýtdy. Şeýle-de ol 1-nji iýundan başlap myhmanhanalarda sauna, howuz we spa hyzmatlarynyň açylmagyna ruhsat berilendigini hem belledi. Ýyldız myhmanhanasynda hemme hyzmatlar 1-nji iýundan, Owuzkentde 6-njy iýundan hödürlenip başlandy. Iýunyň 1-nji hepdesinde bu hyzmatlar beýleki ýerlerde de açyldy. Şeýle hem Nur Muhammed Andalyp köçesiniň ugrundaky elitka jaýlarda hem howuzlar açyldy diýip habarçy aýtdy. Türkmenistan ýurtda COVID-19 keseliniň ýokdugyny aýtsa-da, ilat arasyndaky ketelçilik statistikasyny ma'lum etmeýär. Şeýle-de türkmen häkimetleri mundan ozal mektep okuwçylarynyň çağılar baglarynyň körpeleriniň we büdjet işgärleriniň arasynda geçirilen saglyk barlyklarynyň netijelerini hem köpçüligi äşkär etmeýärler.